Hariciler barada, havariciler barada aydılan başka hadislere teressek musulman doğanlar, yani şu Daesh ve şuna benzeşlerin düşüncesinde bolanları biz näme dedik? Şular harici dedik. Ve şular näme? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından haber verilen. Ve şular barada aydılan Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in aydan hadislerine teressek, Bukhari'de gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye bular tanıdıp, bulardan ağadıp, bulan hareketlerinden bize haber verip يَقْتُلُونَ أَهْلَ الْإِسْلَامِ وَيَدَعُونَ أَهْلَ الْأَوْثَانِ لَاِنْ أَدْرَكْتَهُمْ لَأَقْتُلَنَّهُمْ قَتْلَعَاتِ Bular diye Müslümanları öldürürler. Bu parazlara değmezler diye. Ki görüyanız şunu konuda Müslümanı öldürüp dururlar. Hava la ilahe illallah deyip durağına düdüptür beşan tane Siriyeliğini. Hava la ilahe illallah diye kelime-i şehadet getir otur. Hava başka bir yer tutup dururlar, men namaz okuyacak, öldürme, öldürsen de öldür, on bir namazımı okuyun, okuma sen dinden çıktın, murtet bollun diye. Evet, Müslüman öldür yalar. Ve buna Müslüman kamera çekkiyalar, çünkü nema muallimler şeytan bolansan, nirde bir erbetlik olsa buna edin yaydadın diyen yalak, şeytan bulara nema vasvasa verip duralım, kamera çekip şey deyip nema dünya korku diyorlar. Hava nema Müslümanları öldürürler diye bu paralara değmezler. Peygamberimiz aydı ya, eğer men bulara qabat gelsem, Ad kavmunun öldürülüşü yali bular öldürürdüm, yok ederdim deyip aydı ya. Yani kodunuzatır Müslümanlar, şu adamlar, şu harici düşüncesi ne derecede ervet ve ziyanni, şu derecede ervet adamlar alemlere rahmet deyip uğradılan Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hem şu ervetliğinden yanılayama diye, men olara qabat gelsem, menem bolsam olar diye yok ederdim, öldürürdüm diye. Ad kavmunun öldürüşü yali olar yok ederdim diye. Ne için? Alimler diye, eğer men bulara qabat gelsem, Ad kavmunun öldürülüşü yali olar öldürürdüm diyen sözü şu demek diye. Allah Teala Ad kavmuna ceza verene helak verdi, birini koyman barcasını helak etti Allah Teala. Birini koyman barcasını helak etti. Peygamberimiz diye men şu adamlara men qabat gelsem diye birini koyman barcasını yok ederim diye. Şu derecede ziyanlı adamlar şular. Şu derecede näme ervet adamlar şundan näme şu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şeyle diye. Yine de Müslüman doğanlar Ebu Zer, sahabe Ebu Zer radıyallahu anh'tan Allah ona razı olsun gelen hadisinde Peygamberimiz Ebu Zer aydiya Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeyle diye haber veriyor. An Ebi Zer'in kal Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem inne ba'di min ummeti أو سيكون بعد من أمتي قوم يقرؤون القرآن لا يجاوز حلاقيمهم يخرجون من الدين كما يخرج السحم من الرمية ثم لا يعودون فيه هم شر الخلق والخليقة başka rivayetinde diye hum şerrul halqi ev min eşerril halqi Müslim'de geçiyor. Diye Ebu Zer radıyallahu anh Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ayıttı diye menden sonra ümmetimden şeyle bir insanlar çıkar, olar Kur'an okarlar. Ama okan Kur'anları boğazlarından aşağı geçmez. Ok ağın bir tarafından girip anırsından çıkıp gidişiyal dinden çıkarlar. Hava diye. Sonra ona qayıtıp gelmezler. Dinden çıkarlar ve sonra ona qayıtıp gelmezler. Olar insanların ve hayvanların en şerlisidir, en ervedidir diye. Müslim'de gelen başka rivayetinde diye hum şerrul halqi mahlukatın en yamanıdır diye. Ev min eşerril halqi ya mahlukatın yamanıdır ya da mahlukatın en yamanıdır diye. Yani haricilerin ne derecede ervet adamlardan şundan gözünüze getirin Müslüman doğanlar. Yani bir zadın ervetliğini sıfatlandırmak için bunlar anırda näme mengzetme ve sıfatlandırma yok. İnsanların ve hayvanların en şerlisi. Mahlukatın şerlisi, mahlukatın en şerlisi. Bundan anırda bir zadın ervetliğini suratlandırmak için, düşündürmek için misal var mı? Yok. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu harici düşüncedeki insanlar, haricilerine şey etmeme sıfatlandırıyor bir de tane diye. Yine de İmam Ahmed'in Musned'in gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye seyahrucu kavmun ahdathum ahidda'u eşidda. Hariciler barada gelen hadisinde diye bir topar çıkar diye. Yaş diye. Yaşlar kiçi, yengil kelle, düşünceler dar. Ahidda'u qaharcan gazapli. Eşidda'u yavuz rahimsiz.
Näme şulan sıfaty şol. Yine Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem haricilerden haber veren hadisinde Ahmed Ebu Davud'da geçiyor diye yuhsinunal qil ve yusu'unal fi'l. Yuhsinunal qil ve yusu'unal fi'l. Diye gurlamanı orarlar diye. Avadan gurlarlar. Gurlamaklığı, gurlamaklığı başararlar. Gurlarlar, sözler gowi, emma amalları ervet diye. Yani gurlanlarına cihat diye, Allah'ın dinine, şeriat diye, mazlumlara kömek etmeli. Şuna mengdaşlar gurdatlar gurlayalar. Köp kişi köp yaşlarım näme dine taýda girenler ya şuna mengdaşlar hep doğrudan bular Allah yoluna mukara cihad edýär ka ýaşaýlem ka dip näme Allah'nya. Emma näme amallary düýünden dinlen hiç bağlanşy ýok. Emma gurlanlarny din adyna gurlaýarlar. Ayetden hadis, ayet okuýarlar, hadis okuýarlar. Hawa. Başka bir hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem haricilerden haber verip diye İbn Mace'de, Ahmet'te, Tirmizi'de geçiyor. El-Havaric kilabun nar diye. El-Havaric kilabun nar. Hariciler diye cehennemin gucuklarıdır diye. Yani şuların aydilen hadislere seyretsen ne derece ervet ve ziyanni adamlardığını şulardan düşünüp oluyor. Mahlukatın en yamani. İnsanların ve hayvanların en yamani. Özüm avat gelsem şolar öldürdüm, yok ederdim, hiçbirini koymanı yok ederdim diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hatta näme diye? Kilabun nar diye, cehennemin gucuklar diye. Cehennemin gucuklar dedik, näme dedik diye kafir ulemalar hadisin zahirine göre diye cehennemde it şekline, it sıfatına bolarlar diye. Ya da iddialı har delil bolarlar deyip näme düşünürýärler. Doğrudan Müslüman da onlar şu dünyada da hariciyle şu Daesh ve şuna benzer radikal toparların bol borçlarını görsek şu dünyada da itten tafavutları yok. Hatta näme yönümüne itimde guduz ittiyalakka. Çünkü itin ervedin näme diye daştawragına ziyan berýär, ürýär, adamlar rahatsız edýär, ona topulýar, dişlejek bolýar. Bularam şoňarak. Dünyada da ittiyalak şular. Hawa yarmaly, yumurmaly, kan nokmaly, bombolamaly ve şuna benzer. Haklı, haksız, günahlı, günahsız näme öňüne gelen näme awa topulup, ýaryp, yumurup şey diýýärler. Özlerinden başga ähli kişi näme kapyr hasap edýärler, şol sebäpli hem öldürmeli ýalar we şuna meňzeş hal ýagdaýlar. Şu dünýäde hem näme itten tapawutlar ýok şular. Hazrat Ali radıyallahu anh tarafından rivayet edilen hadisinde Peygamberimiz aýdýar: قال علي رضي الله عنه وإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ديال رضي الله عنه Peygamberimizin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in şeýle diýenini özüm eşitdim diye. Seyahrucu qawmun fi ahiriz zaman ahdathul asnan sufaha'ul ahlam yaquluna min khayril qawlil bariyah la yujawizu imanuhum hanajirahum يمرقون من الدين كما يمرق السهم من الرمية فأينما لقيتموهم فاقتلوهم فإن في قتلهم أجرا لمن قتلهم يوم القيامة. Diye radıyallahu anh Hazreti Ali Peygamberden özüm eşittim diye. Ahir zamanda şeyle bir topor çıkar diye ahdathul asnan yaşları kiçidir. Peygamberimiz şol peýda boljak. Özünden soň peýda boljak. Awa näme toporun sıfatyny aýdýar haricilerin. Yaşları kiçi. Sufahaul ahlam yeňil kelle, akmak, pikirleri erwet pikir düşünjeli, yeňil kelle. Yaquluna min hayri qawlil bariyya, hayırlı gowsuzlary gurlarlar diýe. La yujawizu imanuhum hanajirahum. İmanları boğazından aşağı geçmez. Goya din adına gurlayalar, ayet okuyalar, hadis okuyalar, Allah yolunda cihad etmeli, şey etmeli, beytmeli diyorlar. Ama Peygamberimiz ne diyor? İmanları boğazlarından aşağı geçmez deyip aydiyor. Yamrukuna mined-din kema yamruku as-sahm min ar-ramiyya. Ok avun bir tarafından girip anarasından çıkıp gidişiyali. Hadislerde de geldi. Bir avçı avlan okatan avun bersinden girip anarasından el çıkıp gidiyor. Peygamberimiz diyor şolar diye edil şol okum avun bir tarafından girip anarasından çıkıp gidişiyali dinden çıkarlar diye. Olara nirde gavat gelseniz öldürün diye hariciler. Çünkü olar öldüren kişi için kıyamet günü sevap vardır diye. Bu hadis Buhari Müslim'de geçiyor.
Ha olaran yerde gabat gelseniz öldürün çünkü öldüren kişi için kıyametin savap vardır ulema diye. Eğer de bir yerde hariciler peyda bolsa, misal için diyeli belli bir yurtta peyda bolup üşüp başladı adamlara täsir etdiler, özdaştırılan adam ýygnaly. Ve eğer şular nasihat bilen, düşündirmek bilen, pälinden gaýtarmak bilen dogry ýola gelmeýän bolsalar, we kanly köp uğran bolsalar, musulmanlara, insanlara ziyan berip uğran bolsalar näme? Döwlet ýolbaşçy. Dine döwlet ýolbaşçy. Bärde öldürüň diýdi, özçe bira, ola plan harici, ona sogat bäreken meni gidip öldüräýin. Beýle däl. Diýdik, ayet hadisin düşünürşi ulema nähilek diýipdir, selef salihin näme diýipdir, mezhep imamlarymyz näme diýipdir, şeý dip düşünmeli ayet hadise. Hawa. Şunu düşünürşünde diýe, eger şol hilek bolsa, üçseler, jemlenseler we ganna köp ugrasalar, musulman döwlet ýol başçysy islese şolara garşy diýe ýara gullanyp bile, güç ulanyp bile diýe. Misal üçin diýeli şu wagt bir yerin aldylar. Bir owan öz eline geçirdiler, yalandan biz elimizde saklaýas, biz eýdýäs, şeriat gurýas, näme diýäs diýip yalan sözläp. Näme döwlet ýala şotak öz esgerne ugradyp näme? Şolar bilen sewişip, şolar öldürmeklige näme? Ursat ba dinine, ulemalar hem şoň näme? Şol hadislere esaslanıp şonu aýdýarlar. Çünkü başga çare galan ýok. Nasihat dinlänoklar, pälinden gaýdanoklar, şeý dip öňüne alaýmasam, özleri adamlar öldürüp ýaryp ýumrup ziyan berjekler. Hawa şol sebäpden näme? Dine döwlet ýolbaşçy, dine döwlet ýolbaşçy näme şolara garşy güç ulanyp bilýär diýe. Şol ýagdaýda hem şolara garşy sewişdim, sogap ba diýe. Şolara garşy alakka hariciler öldürseň, hawa esker bolup döwletiň şoň alakka näme döwlet ýolbaşçyň, musulman döwlet ýolbaşçyň emri bilen şo taýda näme şolara garşy görüşdim, şolar näme sogap ba diýe. Hawa musulmanlar onlar esasy näme hariciler barada aýdylan hadisler esasy şolar. Başka da kan hadis ba, yani esası şular. Inni ilkinci haricin kimdigini haline ağlat geçtik. Hawa, ma peygamberimiz şonu näme diýdi? Bu adamın soňundan şoňa meňzeşler çykar diýdi. Oşalan sıfatlaryny aýtdy. Yani hadisde okuduk. Hawa, nähilek kişiler diýdi, nähilek boljakdyklaryny peygamberimiz aýtdy. Hawa näme şolardan şol adamın soňundan şoňa meňzeşler çykar diýdi. Hawa namaza goşlaryny görseňiz öz namazyňyza gowluňyz ýetmez. Orada tutuşlaryny görseňiz öz oradaňyza gowluňyz ýetmez diýdi. O şeýle näme sıfatlaryny aýtdy. Şol ilki okan hadisimizde Zulhuwaysira baradaky we ýa mundan okan geçen hadislerinde peygamberimiz şolaň sıfatyny aýtdy. Hawa şol hariciler musulman doganlar peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarapyndan habar berilen hariciler topor halatyny, bir jemaat halatyny haçan peýda boldy. We bir inanç bilen, bir itiqad bilen topor bolup, topor halatyny haçan peýda boldy. Musulman doganlar şuň jogaby ulemalar diýe, şular hariciler eýem özleri topor bilen, bir inanç bilen, ideologiýa bilen topor bolup, Hazrat Ali radiyallahu anhuň döwründe näme peýda boldy diýip aýdýarlar. Hazrat Ali radiyallahu anhuň döwründe peýda boldy diýip aýdýarlar. Yani Hazreti Ali bilen halky Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadiste diýdi, musulmanlaryň arasynda bölünüşük bolan, bir ihtilaf bolan wagtynda bular peýda bolarlar diýdi. Hazreti Muawiye bilen Hazreti Ali'ň arasynda bir meselede düşünşmezlik bolýar, Allah ikisinden razy bolsun. Şol meselede bir zadyň üstünde düşünşmezlik bolanyny şonu bahana edip, ýa-ni Hazreti Ali radiyallahu anhuň goşunundan bir topar insanlar çykýar we şolar harici. Näme Hazrat Ali'ni şol meselede günahkarlaýarlar, sen ýalňyş etdiň diýe, sen kafir boldun, sen Allahyň hukmy bilen hukm etmediň. Aw şeýdip näme bir meseleni bahanalap Hazrat Ali radiyallahu anha diýir ki cennet bilen buýuşlanan peýgamberiň ähli beýti, peýgamberiň sahabasy, ýaşlardan ilkinji bolup iman edenlerden sahaba bolan sahaba Hazrat Ali kafir boldun diýerler. Şeýdip Hazrat Ali'ň goşunundan aýrylýarlar, şol ýa-ni diýdi hadisde musulmanlaryň arasynda ihtilaf bolan wagty çykaryna şol wagt şol. Ulema diýär, şu Hazrat Ali bilen Hazreti Muawiye radiyallahu anhumanyň arasyndaky bolan zady bahan edip bular peýda bolurlar. Hadisde de şol iki toparyň arasynda bir näme ihtilaf bolany peýda bolar diýip habar berdi Peygamberimiz. Moşaýdyp şol bir meseleni bahan edip Hazrat Ali radiyallahu anhu näme kafir boldyň diýerler. Aw şol ilkinji näme topar halatynda peýda boluşlary. Bu Hazrat Ali radiyallahu anhu goşunundan aýrylan we harici bolan dogry ýoldan azan kişileriň sany barada dürli habarlar bar kitaplarda. Kafir diýe 4000 kişi, kafir 8000 kişi diýe.
kafir näme 12.000 kişi diýip maglumat berýärler. Ondan soň musulman doganlar bular Hazrat Ali radiyallahu anh'ın tarapyn toparынан goşundan aýrylyp harijiler eýem aýry bir akide özlerine mahsus inançlary we özlerine mahsus akideleri we aýry bir ýerde jemlenşip uguraýarlar. Öz aralarından birini saýlap şonu özlerine baş tutan hasap edip şu bir belli bir mantykada belli bir ýerde jemlenşip şol ýerde näme üýüşip öz pikirlerini şu taýdan ýaýradyp adamlar o tarapyna çekçek bolup başlaýarlar. Ve Hazrat Ali radiyallahu anh bulara nasihat edýär, bular dogry ýola getirjek bolýar. Ünnek edýär, o şeýdip näme belli bir wagt dowam edýär. O şeýle bir waka habar berilýär kitaplarymyzda, tarih kitaplarynda Sahaba İbn Abbas. Sahaba İbn Abbas radiyallahu anhuma olaryň ýanyna munazara gidýär. Yani näme öňe sürýän zatlarynyň ýalňyşdygyny beýan edip olar bilen düşünmek üçin olaryň ýanyna gidýär Sahaba İbn Abbas. Çünki näme haçanna harijiler musulmanlaryň goşunundan aýrylyp fitne çykaranlar, ýanky diýişimiz ýalakka Ali radiyallahu anh bular dogry ýola getirmek üçin gaýrat edýär. Olara nasihat etmek üçin, ýalňyş ýoldadyklaryny açyklamak üçin näme olara näme kan nasihat edýär, düşündirýär. Sebäbi hem näme harijilerin ýanky diýişimde özleriçe delilleri bar. Ayete wara Hazrat Ali diýerler sen şeýle boldun. Sen kapır boldun, ay sen plan boldun, beýtdiň, eýtdiň diýip näme özleriçe delil tutunýarlar ayetleri. Ayetler delil tutunýarlar. Ve emma näme ayet delil tutunýar, emma sahabaň düşünýär, düşünmeýärler möhüm bir ünsüň. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabasy we garşyňda ayet hadis şular senden gowulýar. Emma olar ona kanaat eden olar olaň düşünürüşine göre düşünmän, selefin düşünürüşine göre düşünmän, näme özleriçe ayet hadise düşünenlikleri üçin Hazrat Ali radiyallahu anh näme kapyrlykda günahkarlaýarlar. We gepin jemi şularyň özleriçe delilleri bar. Özleriniň hakly hasap edýän näme delilleri bar. Şol delilleriniň ýalňyşdygyny düşündirmek üçin Sahaba İbn Abbas näme şularyň ýanyna gidýär. Munakaşa edýär bular bilen. Ve Sahaba İbn Abbas hem näme sahabaların içinde tercümanul Kur'an diýip näme laqamalan. Tercümanul Kur'an diýip laqamalan. Kur'an-ı Kerim'in tewilini, tefsirini en gowy bilýän sahabalardan, alim sahabalardan. Näme alim sahabalardan o Kur'an-ı Kerim'in tefsirini en gowy bilýän sahaba şol gidýär ýanyna. Gözüňizde getirin sahabaň hem alimy gidýär. Bu olar bilen näme orta atýan meselelerini olara düşündirýär, ýalňyşdygyny delillep tutulýan zatlarynyň ýapyşan aýetleriniň ol zady delil däldigini düşündirýär. Bu waka bolup geçýär, biz berde gysgaça aýdyp geçýäs. Awanam düşündirenden soň içlerinden 2000 kişi towa gelip ýerine dolanýar. 2000 kişi towa gelip ýerine dolanýar. Ünsürüň musulman olanlar harijilerin kellesinde derje doňdugyny we akmakdygyny çünki okan hadisimizde diýdi, akmak dar düşünjeli pikirleri erbet. Karşında sahaba var. O sahabanın içinde alim sahaba, Kur'an'ı en gowy bilen sahaba. Şol barıp gep düşünürende de hemmesi düşünürler. Bir 2000 sançağı näme düşünüp towa gelip näme izine gaýdýar. Emma galanlar näme şol öz ýalňyş pikir düşünjesinde doňup durýarlar. Hawa. O şolaryň içinde musulman doganlar sahabalardan hiç kim yok. Sahabalardan hiç kim yok. Yani hadiste diýär, ýaşlar diýär, beýneleri erbetdir, kelleler hem dardyr, özler hem ýaşdyr diýip aýtýar. Peygamberimiz. Şu aglaba böyle soňradan dine gelen ýaş. Sahabadan hem hiç kim yok aralarında. Şu özler şu Kur'an'a düşünüp şeýdip näme Hazrat Ali'ni günahkarlap ýalňyş ýola düşýärler. Hawa bu wakadan soň harijiler musulmanlardan birini öldürýärler. Musulmanlardan birini öldürýärler. Ve Hazrat Ali hem näme şu wagtda şeýle bulara diňe nasihat edip öz ýalňyşlyklaryny beýan edip düşündirip şeýdik gelýär. Haçanda musulmanlardan birini öldürenden soň Hazrat Ali radiyallahu anh olara diýär, şonu kim öldüren bolsa şol öldüren kişini bize berin, şeriata we jazasy näme bolsa şonu berjek diýär. Bular hem şol öldüren kişini gizläp, musulman öldüren kişini gizläp näme diýär? Biz hemmemiz şonu öldürdik diýär. Şonu bizim hemmemiz şonu öldüren kişi diýär de näme sen edäý diýen ýalakka näme keçirlik edýärler. We
Şol sebäpli hem Ali radiyallahu anh şulara näme? Şularla savaşya. Başka çare kalmaya çünkü. Eýäm näme nasihat edildi, düşünürli, şol özlerininkide doňup durlar. Eýäm näme? Şu derejeye geldiler bular, adam ölür, musulmanlar öldürüp başladılar, kan döküp başladılar. O şey dip Ali radiyallahu anh näme? Bularla savaşya, hariciler bilen Hazrat Ali radiyallahu anh'ın goşun näme duşuşýarlar we savaşýarlar we bir näçe sagat içinde Ali radiyallahu anh'ın goşuny bular näme çympityrak edýär. Çympityrak edýär. Bir näçe sagat içinde. Olaň agla we böyle öldürilýär musulmanlardan, musulman tarapyndan hem gata asanny kişi şehit bolýar. Ve halki ilk okan hadisimizde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme şolun içinde şeyle adam badır diýip habar berdi. Şo Peygamberimizin hadisinde haricilerin alamat hukumunda haber veren kişi näme gözlenip başlanýar. Yani şolun içinde şeyle adam badır diýdi halk hadiste. Hazrat Ali radıyallahu anh şolar ýeňenden soňra şol adamy gözlenip başlaýar. Hawa Peygamberimiz näme diýipdi? Atlap geçsek alamatlar diye bir elinin eline yakın yeri bir et bölüğü ya da ayalın goğusu yali sallanıp duran golok kara adamdır dedi. Şol haricilerin alamatını cikmecik aydıp näme diye şu eli golok kara adamdır diye bir elim näme tokka golok elinin yarısı yok yani bir et bölüğü yali sallanıp duran bir kara adamdır diye ve Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem hariciler baradak aydın hadisini Hazrat Ali'nin bilenlik üçün ve şol özüne karşı çıkanların şol haricilerdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından haber verilen kişilerdiklerini bilenlik üçün näme diye olar ýeňenden soň şol Peygamberimizin hadisinde haber veren kişisini gözläp uğraýarlar. Şonu tapjak bolup hasam näme göz ýetirmek üçün şolardan onu bilmek üçün. Ve belli bir wagtdan soň şol kişiň ölüsü tapylýar. Ve Hazrat Ali hem näme Peygamberimizin aydın habarynyň dogry çykanlygyna we özüniň hem näme şol üstüne gelenligine begenip näme şükür secdesi edýär. Hawa musulmanlar begenýärler we tekbir getirýärler we bu hem näme musannaf İbn Ebi Şeybanyň musannafyna habar berilýär. Hawa. Bu da näme görkezýär şol Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in şol barada aydın satynyň dogrylygyny we Allah tarapyn Peygamberimize bildirilen üçin Peygamberimiz şeýdi bize bildirilen üçin näme şo sözüň näme dogry çykanlygy, dogrydygy belli bolýar şol wakadan soň. Hariciler barada şol hadis riwayet eden Ebu Said el-Hudri radiyallahu anh'ın bir sözü var. Şol Zulhuwaysira Peygamberimize karşı çykanlygyny habar beren we Peygamberimizden bolan sıfatyny aýdan hadisi var. Şol hadis riwayet eden kim? Ebu Said el-Hudri radiyallahu anh'ın bir sözü var. Diya Ebu Said radiyallahu anh قال Ebu Said فأشهد أني سمعت هذا الحديث من رسول الله صلى الله عليه وسلم وأشهد أن علي بن أبي طالب قاتلهم وأنا معه فأمر بذلك الرجل فالتمس فأتي به حتى نظرت إليه على نعت النبي صلى الله عليه وسلم الذي نعته. Diya Ebu Said el-Hudri radiyallahu anh Buhari ve Müslim'de geçen hadiste şul hadis rivayet edilenden soň şaýatlyk edýärin diýär. Men bu hadisi diýär Peygamberimizden eşitdim diýär. Men bu hadisi Peygamberimizden sallallahu aleyhi ve sellem eşitdim diýär. We ýene şaýatlyk edýärin diýär. Ali radiyallahu anh olar bilen yani hariciler bilen savaşdy. Yani Peygamberimizden şol haber veren kişiler bilen Ali radiyallahu anh savaşdy. Ali şol hadiste haber verilen kişini tapın diýip buyruk berdi. Ol kişi diýär gözlerini we tapyp getirildi diýär. Ýani golok kara adam. We Peygamberimiz diýär we öz gözüm bilen diýär Peygamberimizin şol kişiň aýdyny wasfyny diýär. Yani golunyň golok boluşuny, kara ýaglygyny diýär Peygamberimizin şol sıfatlandyran sıfatyny öz gözüm bilen gördüm diýip aýdýar. Ebu Said el-Hudri radiyallahu anh. O savaşdan sonra Hazrat Ali radiyallahu anh bilen haricilerin arasyndan bolan savaşdan sonra savaş oturumdan sonra näme hariciler gaçyp gidýärler. O gaçyp gidenleriň izinden hem musulmanlar näme gowlamaýarlar, izlerine gitmeýärler. Yaralaryny öldürmeýärler. Yani musulmanlar diňe olaryň näme azgynlyklarynyň öňüne almak isleýär. Olar näme günahkar musulman dogry ýolun azan musulman hökmüne seredýärler.
O maksatlar hem näme? Adam öldürmek, ýaşaňa meňdeş bolan gany dökmek däldi. Maksat näme? Nasihat edildi. Nasihat peýda bermedi. İbn Abbas gitti radiyallahu anhuma düşünürdi. Düşünni galan ýene öz pikirini döňüp galdy. We gany köp uradylar. Adam öldürip uradylar. O musulmanlar näme? Şular näme? Savaş bilen öňüne almasalar başga duzdurup bolmaýardy şular. Näme şeýdip näme savaşdylar. O şularyň fitne fesadynyň bozgukçylygynyň öňüne näme şeýdip aldylar. Şul harijiler. Hawa harijiler kafir musulman bu diýen soraga ulamalar alimlaryň aglaby bölegi bular näme? Günäkär dogry ýoldan azan musulman hasap edýär. Bir bölek ulama hem alimler hem näme hadisleriň zahirine habar berilen neri delil sunup dinden çykyp giderler. Ona gaýdyp gelmezler. Diýen sözleriň zahirine seredip näme olara kafir hökmüni berýär. Hawa näme bu da näme ulamalaryň arasyndaky gurrun.